Maslahatın maksady häzirki döwürde ýüze çykýan insanperwer meseleleri netijeli çözme uğrunda çäreleri görmek üçin garaşdy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň milli jemgyýetleriniň arasyndaky sewit hyzmatdaşlygyny berkitmekden ibaretdir. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça we Birleşen Milletler Ugamasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy esasında 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anlaşmak ýerli edip eglan edilmegi bilen baglykda bu halkara maslahatyň Türkmenistana geçirilmegi aýratyn ähmiýeti ýetir. Ol sewitde we halkara derejesinde anam özara düşünşmek we hyzmatdaşlyk ýörelgelerini ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň başlangyçlaryň hemde tagallalaryň bir bölegidir. Dostlukda halkara insanperwer hukugyny öňe ilerletmek, döwlet häkimiýet idaralaryna ýardam bermek, insanperwer işçilik, insanperwer diplomatiýa, şeýle hem milli jemgyýetleriň institusional ötüş baradaky meseleler aýratyn üns merkezine boldy. Sewitdäki milli jemgyýetler öz aralaryna umumy meselelerem aralyp maslahatlaşdylar. Maslahatda Türkmenistanyň Gazaly Ýarmy milli jemgyýetiniň alyp barýan işleri, gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan we häzirki wagtda arkadagy gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän betaraplyk we insanperwerlik ýörelgelerinden ugralýan. Maslahata gatnaşyjylar döretlen ähli şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.